Gowy zada reklama gerek däl. Gerego gowy zada reklama. Dur dur! Yza süýş! Iphone gerekmi saňa? Şuň içinden sim kartany çykar boldy seňki. Pul ýetirmek mesele däl aýal dogan. Ýöne özi gazanyp alsa gowy bolmazmy? Ýetmezlik durmuşa many berýär. Aýrylyşmak hakynda arza. Sen maňa gelnim diýip bilmejek bolsaň, onda meni unut. Allajan meni gowy görýä-dä. Agy, toba diý. Indi ejemiň sesini eşidesim gelenok kaka. Siz kim bolýaňyz? Belki meň ejemsiňiz? Läle! Okatmaly muny, hökman okatmaly. Üzümgül genje, siz gowusy özüňizi molla okadaýyňsana. Klasda buňa tüňňi diýerdiler. Tüňňi sen. Ýöne indi men tüňňi däl-ä, serediň, gül ýaly-a gowja. Eşikleňi, köwüşleňi, sumkalaňy setir-setir edip, sergiläp goýjakmy diýdi. Özem bukja diýmek bukmak diýen manyny aňladýar. Onnoň çykjak gyzyň eşiklerini göz edip goýmak gerekkämika öýtýän. Saňa gerek däl bolsa-da, maňa gerek, owlak. Degme görsünler, hä? Görübilmedigiň gözi çyksyn.